Salam ahvanlar, şu gün 17 noyabrda Gurtly Yaşayış Toplumuna Sany Bilim Okuw Merkeziniň täze şahamçasynyň açylyş dawarasy. Gelin oňa men özüm bilen tomaşa edelim. Bu ýerde görüşimiz ýaly açylışda çağajyklar gelip oýnaýar. Häzir bir az wagtdan ena salam arasyna da konçert geçirýär. Rehmen etsin birenanın balasına. Para gözü yüreğimi yaraladı. Saçlarımı elleri hiç taramadı. Sevdim onu milyonların arasına. Yüreğimi yıkış ol with paraladı.